Assalamu alaikum dostlar, doğanlar. Döwran Safarov'un Aglama lalam aydymny, akkordlaryny, ritm bas boşgasy bilen bile öwrenýäs. La minordan aýdýas. Hoşlaşmaga sen ýanyňa barymda, gözlerimde düme ýaşlar görünni. Boynumdan gocukla bağlap durumda, yüreğimde gelýär ağlama lalam. Boynumdan gocukla bağlap durumda, yüreğimde gelýär ağlama lalam. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Şeyde bayra düştüm söwer yarımdan, gocuklap koymadım intidarımdan. Bir yolum lalam senin bağından, yüreğimde gelýär ağlama lalam. Bir yolum lalam senin bağından, yüreğimde gelýär ağlama lalam. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Eğnim azlamadı vatan boruyan, yüreğimin altı aylap tüyüyen. Bir hatında söwer ýary sorayan, yüreğimde gelýär ağlama lalam. Bir hatında sevgilimi sorayan, yüreğimde gelýär ağlama lalam. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Dağları, hayır halyar aşkamadım bağları, oynashıp gülüşüp gidin çağları. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Oynashıp gülüşüp gidin çağları. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Ağlama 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 lalam. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Ağlama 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 lalam. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Yüreğimde gelýär ağlama lalam. Dostlar, ilk akkordlaryny öwreneli, soň ritm kakuwlaryny öwreneriz. Berde bar ýogy 4 akkord bar. La minor, re minor, mi major, do major. Nu soň gowy ökdeläňizden soň sept akkordlar da atlar goşsaňam bolýar. Owadan bolýar. Tak başlaýas. Hoşlaşmaga sen ýanyňa barymda, hoşlaşmaga sen ýanyňa. Munda diňe la minor tutýas. La minor näil tutulýar? Tak birine bulara rusça lat diýilýär, ýöne türkmençe aýdymyzda perde bolýar da. La minor näil tutulýar? Birinci perde, ikinci kiriş, ikinci perde, üçüncü kiriş, ikinci perde, dördüncü kiriş. Yine la minor. Hoşlaşmaga sen ýanyňa barymda re minora geçýär. Barymda re minor. Birinci perde birinci kiriş, ikinci perde üçüncü kiriş, üçüncü perde de ikinci kiriş yine. Barymda hoşlaşmaga sen ýanyňa barymda, gözleriňde bu da re minorda durýas. Onuň damja ýaşlarda mi majora geçýär. Mi major, ine ýa la minoryň gönü bir diş ýokarty bolýar. Mi major birinci perde üçüncü kiriş, ikinci perde dördüncü kiriş, ikinci perde beşinci kiriş. Mi major. Damja ýaşlara görünýär ýene la minora gelýär ýonky ýerinde. La minora görkezdim ýa-ni
Birinci perde ikinci kırış, ikinci perde üçüncü kırış, ikinci perde dördüncü kırış. Baram, hoşlaşmaga sen yanına baram da, gözlerinde damcı yaşları görünme. Üçüncü, dördüncü siyetlenemiş olur yani. Damcı yaşları görünme. La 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 la. Hoşlaşmaga sen yanına baram da, gözlerinde damcı yaşları görünme. Boynumdan kucaklap ağlap durumda. Oğlum sol. Boynumdan kucaklap ağlap. Bunlar la minor tutyas. Yan görkezdim. Ne tutuşunu. Durumda. Durumda da re minora geçeceğiz. Bunam yan görkezdim. Ne tutuluşunu. Mi majora geçeceğiz. Yüreğim gıyılyar ağlama lalam. Yüreğim gıyılyar mi major. Buna bilyanı diyem ne eldin. Yüreğim gıyılyar ağlama lalam. Yine tonika la minora geliyor. Yüreğim gıyılyar ağlama lalam. Şurada üçüncü siyatır var. Boynumdan kucaklap ağlap durumda. Yine bununla hafı odalacak deyseniz. Boynumdan kucaklap ağlap. Ağlap da do majora geçsegen bolýar. Do major näil tutulýar? Birinci perde ikinci kırış. İkinci perde dördüncü kırış. Üçüncü perde beşinci kırış. Boynumdan kucaklap ağlap durumda. Ondan yine de re minora geçiyor. Onun mi major. Yüreğim gıyılyar ağlama lalam. Hoşlaşmaga sen yanına baram da, gözlerinde düğme yaşlar görünne. Boynumdan kucaklap ağlap durumda. Yüreğim gıyılyar ağlama lalam. Yüreğim gıyılyar ağlama lalam. Dostlar, inni şulaydymay barre näil tutmalı, barre. Bunu men edil täze gitara öğrenýän oğlanlara maslahat beremok. Şäbi barre akkord tutmak için ilk elin enine gitmeli, elden gatyady ya. Bunu gol tutup öğrenmeli. Atak şeyle barre tutup aytsak oğlanlar için, gıydılar için. Hoşlaşmaga sen yanına baram da, gözlerimde damcı yaşlar görünne. Kıynnel. Hoşlaşmaga sen yanına. Beşinci perde ikinci varmağımızı koyacağız. Bari beşinci perde koyacağız. Yedinci perdedenim dördüncü kırış hemen beşinci kırış. İkisem yedinci perdeden vasiyatını. La minor bolýar. Şuň bilen şu akkord ikisi bir zat. Tapawut ýok. Ýöne bir adaş owadarrak etip aljak diýdim. Alaymaly. Sesi gowy çykdym diýdim. Yine ikisi la minor. Hoşlaşmaga sen yanına. Hoşlaşmaga sen yanına. Tak bunu aldık la minor. Baram da yine re minora geçýär. Yine re minoruň tutulşy barre barmaga yine şol 5-nji perdede goýýas. Üçüncü varmak bilen 6-njy perden ikinci kırışı. 6-njy perden ikinci kırışı yine. Onun 4-nji, 5-nji varmaklar bilenim 7-nji perdeden 3-nji kırış, 4-nji kırış. Yine 7-nji perdeden 3-nji kırış, 4-nji kırış. Re minor bolýar baram da. Hoşlaşmaga sen yanına baram da. Gözlerinde onunla da şöyle duruyaz. Gözlerinde damca yaşlar mi majora geçýär. Mi major näil tutulýar? 7-nji perdeden barre goýýas. 7-nji perde. Hawa. Inni 9-njy perdedenim 2-nji, 3-nji, 4-nji kırışy 3 kırışy şo bir perdeden tutmaly. Inni hoşlaşmaga sen yanına baram da, gözlerinde damca yaşlara. Yine damca yaşlar. Damca yaşlara. Demek 7-nji perdeden barre goýýas. 9-njy perdedenim 2-nji, 3-nji, 4-nji kırış alýas.
Hoşlaşmaga sen yanına baramda gözlerinde damca yaşlar mi major bolýar. Damca yaşlar görünne yine la minora gelýär. Ondan boynundan kucaklap ağlap bu da la minorda durýar ýan görkezdim. Durungda yine re minora geçýär. Bu da re minoram ýan görkezdim. Boynundan kucaklap ağlap durungda yüreğim gıylýar mi majora geçýär. Munam ýan görkezdim. Yüreğim gıylýar ağlama lalam. Yine de yüreğim gıylýar ağlama lalam. Umman la minor, re minor, mi major, la minor. Hoşlaşmaga sen yanına barımda gözlerimde damca yaşlar görünme. Boynumdan kucaklap ağlap durungda yüreğim gıylýar ağlama lalam. Indi ritmini öğrenýäs. Hoşlaşmaga sen yanına barımda gözlerimde damca yaşlar görünme. Birinci kuplede ritm men kesip alýan. Bu nähili? Bas boşka bilen öwrenseňiz, onu öwredýän atak beýle alsagam bolýar. Hoşlaşmaga sen yanına barımda gözlerimde damca yaşlar görünme. Men pikirimçe urup çalsa has owadan olarum kadýan. Mun näil urmaly? Ine men elim uje uryan yerlem garaldy. Mene asanoy esasy elimine şuýary bilen. Uramyzda da näile? Ine şu kiriş bilen gitaraň düýbüni goşup bile uryan. Atak kirişini öýden ursaň ol gowy ses berana, emamyň öýden ursaň ol gaty guruk ses berýär. Şoň üçin ine men esasy uryan ýerim. İlki diňe şunu öwreniň. 1 2 3 4 1 2 3 4. Ol ine beýle sesem mermeller ya beýle guruk sesem mermeller kiriş bilen ikisini goşup ursak has owadan ses alarsyňyz. İkinci kakuwy. Birinci uryas, ikinci ýokary, üçüncü ýene ýokary, dördüncü aşak, elimiz opşy barmaklarymyzy goşup alýas. Aşak, soňky ýene şu barmak bilen ýokary. Demek birinci uryas, ikinci barmak bilen ýokary, üçüncü ýene de ýokary, dördüncü barmaklarymyz ýemlep aşağı, beşinjem ýene ýokary. Düşündük birinci kuplet şeyle kesip bırakalım. Biz yankı birinci kupleda ritmler kesip aldık. Ritmi ikinci kuplet adasık başkarak bolor yalı. Hem ovadan bolor yalı. Salhat bedeler yalı, ritim bedeler yalı. İkincimizi kesem bolor yalı. Yankı birinci kupleda şeyle aldık. Hoşlaşmaga sen yanına barımda. Inni ikinci kuplet. İkinci kuplet alyas. Yankı birinci kupleda hoşlaşmaga sen yanına. Inni ikinci kuplet. Şeyde bayra düştüm severim yarımda. Kucaklap durmadım meydanımda. Bir gün yoldan derem senin bağından. Tak mun näil alyas. Birinci yeni şol yankı al urup alyas. İkinci inni şeyle pitulanmaly bolýar. Gördüňizmi?
koşup urýar. 2 3 4 Yine 1 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 üçüncü yukarı, dördüncü yine de uruyaz, beşinci yukarı, altıncı aşağı, yedinci yukarı. 3 4 5 6 7 Dostlar, animasiýadan öwrenim, üstünlükler. Eger gyzyklandyran soraglary bolsa, düşünmeýän ýeriňiz bolsa, ýa-da islenlik aýdymyň akkordlaryny, ritmlerini öwrenesiňiz gelýän bolsa, aşagda kommentariýada ýazyň. Men hökman jogap bererim. Sag bolun.